28-nji jelese Ders-i Fykh Müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Elhamdülillahi wel minne. Dersimiz barygly jyrmyga mesh etmekliň hakynda. Jyrmyň üstünde ädige-de mesh etseň bolýar, ädiň arassaja halaljak bolsa. Derýa gitýärsiň, pukka geýersiň, kamyl pukka geýersiň ýa nime pukka geýersiň. Oňa-da mesh etmekliň üstünde nagadyr gürrüňler geçdi. Indi gürrüň şuň üstüne şol mesh etmekliňe näme dewýe? Haçan jyrmyňy çykaryp ýuwmaly bolýarsyň? Haçan ädigi çykaryp bar ýuwmaly bolýarsyň? Haçan pukany çykaryp ýuwmaly bolýar? Şo zatlaň gürrüňi. Şekendahaý mes ber mowzuha. Owal başdan gürrüň söz, sözüň gysgasy şu diýipdir, her näme dehreti döwse, messi-de näme diýipdir, döwýär diýipdir. Her näme, her çizi ki wuzura mişkinet, mesra ne mişkinet. Ýani her näme sen dehreti bozýan bolsa, mesh etmekliginde pozýar. Menzur näme? Sen amana şu wagt dehetde sen aýaňy ýuwýaň-da. Bir dehetde bir aýaňy ýuwýaň, tamam boldy indi. Eger ehýana dehetiň pozulsa ýamaşadan aýak ýuwmaly bolýar dämi? Ýamaşa aýak ýuwmaly, şo dehetiň pozulupdyr-da. Enşe suratynda mesh edipdirsiň aýagyňy ýaňky jyrmyňa, soňram dehetiň pozulsa ýamaşadan ýene mesh etmeli diýip aýtjak boldy. Ýöne sen hamana şoňa meňzeş haýsy bir zat eki bar ahym, sen dehetiň pozýan bolsa, hamana eliň gan akanam bar ahym näme edipdir, gan akypdyr, dehetiň pozulupdyr dämi? Onda sen dehet kylyp ýamaşadan aýagyňy ýamaşadan mesh etmeli bolýar. Her bir zat dehreti pozýan bolsa, şo suratynda ýamaşjadan bir dehet kylyp, şoňa mesh etmeklik gerek diýip aýtjak bolýar. Her çizi ki wuzura mişkenat, mesra niz mişkenat menzur şo. Hop. Ikilenjiden näme? Mesde uýan zat näme? Mes ba birun sagtana mowze mişkenat. Dehretiň barmyşdyk. Aýaňy da mesh edipdirsiň. Birden-de aýaň zadyň gyzypdyr ýa hulasa aýaňa bir zat gaçypdyr, içine bir zat gaçypdyr ýa içinden bir zat dişläpdir. Jyrmyňy çykarypdyrsyň. Çykarandan soňra seň mesiň döwüldi ştada. Indi näme etmeli? Aýaňy ýuwup çyk ýamaşadan girme, geýme bolýar. Her wagtyky aýakdan jyrmyk çykarylsa, mesiň döwüldi, ýamaşadan aýaňy ýuwup, ýamaşadan maňa näme bolýar? Şol mesha, ýagny jyrmyňy geýme bolýar. Şony aýtjak bolýar. Mes ba biruh ba birun sahtene mowze mişikenet. Ondan sen ýuwup ýamaşadan geýme bolýar. Üçlenjiden, eger şahs mes konende ber mowze, ekser kysmeti para tasagy mowze birun ker, mesden şikesler. Bir wagtda sen ýörüp barýarmyşsyň, gatanak ýörüpdirin, bir zat bolupdyr. Ta ýakanam marahyň aýagyň köpüsi jyrmyňdan çykypdyr. Şo tursa näme bolýar? Ýene-de hemmesini döwülipdir, aýagyňy ýuwup-da, ýamaşadan geýmeklik gerek bolýar. Ondan soňra näme? Dördünjiden, mesh döwülýär diýipdir, wagty dolsa diýipdir. Öten sene dersimizde geçdi. Mukym adam 24 sagat, dähet pollandan, we musafir näçe boldy? Üç gije-gündiz boldy. Ozam wagty 24 sagat doldy dämi? Ondan soňra sen häkmin dähek kylyp, ýa kem-az-kem aýagyňy ýuwup näme bolýar ştada, ýamaşjadan jylma geýme bolýar. Öten ýadyňyzda bolsa, ştada men ýaňky hüjrede kak, men bir saat namazy öwrüläp okyma bolduk, bilýäňmi? Ikindi namazdy, men aýamda jyrmygym bar, şoň wagty dolany meň ýadymdan çykypdyr. Dähek kylakam mesh edipdirin men. Hanyka wagty dolupdyr. Ol wagty dolan soň mesjiden peýdasy bermeýär-de. Ol namaz näme bolýar? Özüňe gezek galsa ýamaşadan okymaly, ymam-da bolsaň ýamaşadan namazy ýamaşadan jamaat etmeli bolýar. Şo tugrasynda. Mes be paýan mes be paýan resideni muddete an mişikinet. Wagty dolan soň o-da döwülýär. Ondan soňra näme? Bir wagtda bolýar, iki aýagyňda jyrmak çykan zady-da ýok, wagtynyň-da bar, geçen zady-da ýok. Ýöne aýagyňa suw degýär. Depesinden bir suw guýaýar. Ýa, şoňa men şo aýagyň birden bilmän suwa batyrapdyrsyň. Aýagyň köpüsi näme etýär? Suw bolýar. Şo suratynda näme bolýar? Mesiň döwülýär. Mes mişekenet eger ab be bişter kysmet ýeki ýez dopaý ki der muzes resi. Şoň köpüsine barahym suw barsa, şo suratynda barahym bir aýagyňda bir aýagyň barahym köpüsine suw barsa şo suratynda dähet ýaňky mesiň pozulýar ýamaşadan mesh etmek gerek bolýar. Bu gürrüňde tökendi, yzyndan başga bir gürrüň aýtýar, bir wagtda mesh etmeli diýseň diýýär. Kelläňe mesh etmeli-dä. Kelläň ýerine kelläňe mesh edip bolmaýar diýýär. Ýa börüňe mesh edip bolmaýar. Şo kellä mesh etmeklik dörtden birine farz, galan sünnet. Şo bir mesh ber emmame, kelläge mesh etmeklik we ber kola, börüge mesh etmeklik. We ber ruseliye zenan, zenanyly kellesiniň depesini saçynyň şeýle çarygyň depesinde mesh etmeklik. Äwez etmesi ser jewaz nedaret. Bulardan üçin bolmaýar. Oň näme özüne mesh etmeklik gerek. Kelläni ýa topbaçyňy, börüňi, ýa telpegiňi, ýa selläňi aýryp, kelläň özüne mesh etmeklik gerek. Eý şo suratynda diýipdir, bir wagtda kelläňe-de gelämän hä. Tirsegiň zadyny-da bar şeý mesh etseň boljagy ýok. Tirsek näme etmeli? Ýuwmaly. Hemçinin mesh ber arença ebedel şüsün her dest jawaz nedaret. Hetmin eli ýuwanda näme bilen ýuwmaly? Tirsek bilen ýuwmaly diýip aýtjak bolýar. Hop. Bu gürrüň indi pitada tökendi. Yzyndaky gürrüň nämäň gürrüňi? Indi gelýär gürrüň şuň üstüne. Gürrüň-ä mesh etmäň üstüne. Mesde jyrmyň üstüne gürrüň boldy. Indi bolýar ýara bolýar. Çesipläpdirsiň eliňi. Pansuman edipdirsiň, bant urupdyrsyň, ýaraly bolupdyr. Ýa döwülipdir, oňa gamyş goýýarlar, ýa geç goýýarlar. Şoň üstünde indi gürrüň etjek, şoňa näpal mesh etmeli, näme ýagdaýda mesh etmeli, näce mesh etmeklik bolýar, şoň gürrüň etjek bolýar. Rabbym Allah tebarek we taalanyň pak kelamyny getiripdir. Huwejtebakum we ma ja'ala aleýkum fid-dini min haraj. Allah Taalanyň aýdan kebşi. Huwejtebakum Allah sizi intihap etdi diýýär. Musa aleýhissalama-da Allah Taala Westana'tuke li nefsi eý Musa men seni serfen özüm bilen hemkelam bolmak üçin intihap etdim diýýär Allah Taala Musa aleýhissalama. Emma Allah tebarek we taala şu ummatyň hemmesine Huwejtebakum sizi intihap etdik diýýär Hudaý Taala. Kullu ummat Allah Taalanyň tarapyndan intihap bolugly Pygamber Hudaý aleýhissalamyň işini etmeden çirim. Emma o zatlar küllen ýatdan çykyldy. Wa ma ja'ala aleýkum fid-dini min haraj Allah Taala siz üçin ne dinde diýe kynçylyk goýmady diýe. Din bir aňsatjak zat. Din bir ýeňil zat. E diniň öýüne gürrüň boldy näme boldy? Din haçan kyn bolýar? Boýun almanda kyn bolýar. Boýun alsaň şundan aňsat zat ýok. Boýun almasaň näme bolýar? Beter kyn bolýar. Hop indi şuň üstüne gürrüň etjek. Eger uzwi mejruh gerdid we ba desmal ýa bendaj besse şut. Indi wede eliň ýara boldy. Onam sen şony çetip bilen ýa şoňa pansuman bilen näme etýärsiň şeýle daňýarsyň. Sen onda ony ýuwup-da boljak ýa zat edip-de boljak ýa. Näme bolýar şoň daşyndan meshelama bolýar. Şeý diýip aýtjak bolýar wede. Sen bir ýerime pansuman edipdirsiň. Gan zat akyp duranak. Aýrakamjyk şeýle ýuwsaň boljak. Bijirede eger aýryp-da ýuwup bolýan bolsa ýuwmaly. Ýok, bu suratynda daňypdyrsyň, ähtimalyňky zor aýyrsaň bar, ýene gansa ganamaly. Ýa ganamasa-da bar, gowurmasy gijä galjak, şo suratynda odur bolup duran ýerinde, şo daňan ýeriň depesinden näme etme bolýar? Mesh etme bolýar. Kitap gaty gowy düşündirer. Eger uzwi mejruh gerdit, bir ýeriň ýara bolupdyr, dähretde ýuwmaly ýerden, ýa gosulda kem ýeriň ýuwmaly bolýar, bir ýeriň ýara bolupdyr. We ba desmal ýa bendaj beste şod. Desmal bilen bir zat bilen pansuman etdiň. We sahabe an zahm beste şode an ozar ne şusse mi taman etme ne mes kerdi. Ne mun ýuwup bolýardy, ne on ma rahim şu suratyn şeýle kenarsyny mes edip bolýardy. Pes ekser ançaraki ozban beste şode ez gysmeti balaý mes koner. Onda şol ýaňky Pansuman eden zadyň şoň köpüsini daşynda näme etmek gerek? Eliň öz jazada kan şeýle mesh etmeklik gerek. We mesh kerden da ta zaman edame edat ke zahme bi behudi iltiyame. Haçana çenli muny mesh etmeklige ejaza bar? Ta ýaraň gawy bolýança. Käwagtda bolýar desene mana eliňe çesip urýarsyň. O zaman ony çesip urmasaň ganap dur, çirkläp dur. O çesip urakanam bir-iki üç gün saklaýarsyň, indi öz muşakgas içinden bir gijýär, belli etýär. Soňram aýrakan çykmanakym ýuwamaly. Emma ondan bärde ta şu ýaraň gawy bolýança, şu çesip aýyrjak bolup durmaly, şoň depesinden şu şeýle suw guýarsyň ahy. Şoň özi hotbuka şoň ýerine oturýar elhamdülillah. Ondan soň ýene bir sorag dörýär pitada. Hop, men muňusyny mesh etdim, elim döwüldi, aýagym döwüldi, aýagym geçip aglamakam, elim geçip aglamakam, ýa ýarama çesip urmakam, elim ganap durka, dähletim ýokka etdim-da men. Hetmin şony dähletlije bolup baraka mesh etmek gerekmi? Ýok, onda beýle bir kynçylyk ýok diýdi. Dähletiň bolsun, gosluň bolsun, bolmasyn, o zatlaryň işi ýok. Şony barahym, ýaraň daň arkanam, soňram şu depesinden mesh edama bolýar. We şart nist ki, Şahsy mejruh an desmal ýa çiz diger ra der haly taharet ba wuzu besi kerde başat. Dähresiz bolsun, gosulsyz bolsun bu zatlara onuň muşkili ýok diýip aýtjak bolýar. Inşallah galan dersi erte agşam aýtyp bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Tagsyr. Bir näse. Sorag şuň üstüne ki hop biz ýa jyrmyň üstüne gürrüň etdik. Jyrmyk iki aýaňda bar. Iki aýaň birden birine depesinden suw guýupdyrsyň, ula etekden siňipdir. Bir aýaň, iki aýaň birden biriniň köpüsi suw bolsa, öl bolsa näme bolýar? Mesgiň döwýär diýdik. Ýa şo durun ädik-de bolýar-da. Ädigi sen arasaja geýipdirsiň, ýöne deşik bolankanam ýa depesinden suw giripdir. Sen mesh etmekligiň bu taýdan indi muňa jaýyz bolmaýar-da. Hop, sen şu taýda indi näme etmeli? Ýamaşany dehek kylmalymy? Ýok. Şol ýere çykarýarsyň, jyrmyňy näme etýäň, gurtýarsyň, ýa ädigi gurtýarsyň. Onuň şo suratynda aýagyň ýuwakanam maňa geýýän bol. Oňa ezafa bir jüdägäni dehek kylmaklyk muň hakynda geregi ýok bolýar. Külli suratynda gözde, wagty sen aýagyňda jyrmygyň bar, Hamana wagty dolupdyr. Dähetiň barmyşdyk ýöne. Dähetiň barmyş wagt dolupdyr. Ýa ýaňky mesgi döwýän zatlaň haýsy biri näme bolupdyr ştada? Suw giripdir içine, şeýle bir zatdan ýamaşa mesgi etmek bolupdyrsyň. Sen dähetiň bolup durka sen fakat serfen aýaň ýuwakamjyk ýamaşadan geýýäň şony. Düşünip bilýäňmi? Ýöne jüdägäne muň hakyna dähet kylmak gerek. Farazan özem mysal urda ki men hamana Sagat dörtde jyrmykly mesh etmegiň wagty dolýarmyşdyk. Hop, men ştada näme etdim? Sagat üçde dehek kylypdyryn nanly. Mesh-de edipdirin. Indi dörtde wagt dolýar, ikindini okajak bolýan dört ýarymda. Ştada ýamaşan dehek kylyp gelmedim, ýok, men ol dehek kyldym. Aýagy çykar akanam, aýagyny ýuwakan ýamaşadan geýýänmaly. Şoňa jüdägäni dehek kylmaklyk şu tada geregi ýok bolýar. Allah teberek hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.